Men lal. Şöyle men hiç kim dinleyen ok. Men pikrim hiç kime gıdık kıllal. Sen seher bilen gidip öýümüzi dogunun adyna geçirip geldin. Bizi 3 çağamyz bile köçede goýjak bolýar. Senem leppey diýip gol çekip gaýdýaňa. Bolýa, bagyşly. Göwnüňe dejek bolmadym. Bileňe, men saňa düzüm o. Sen kartıkmasta şu. İyiydim danım. Gelayım. Aç olayam, hor olayam, yalağaç olayam o. Git açlıkta değil, doklukta değil, arasında maşgalan yanında da bolmalı. O, ne mi? O, ne mi sen? Neyem çüntesin atacağım ha? Men katı yağdadım. Men çıdamok, men yağdadım. Sen yağdadın mı? Hova men yağdadım. Men sana yan ayttım qoğuklama deyip, o neyme qoğuklama, neyme diyen sen? Ha? Sen menden yağdadın mı? Men senden yağdadım, men senden yağdadım, düşündün mü? Düşündün mü diyeni? Bol çat koşluğudu. Sen yağdan orsan, sen Misir'e uğransın. Sen şkozoruktan yağdan orsan, menden yağdan orsan, tur bol çat koşluğudu. Men seni ecengler akit kaydayım. Şu tarih bağıklı yaşadı. Tur bol. Sen bar arzuun şu mu? Men arzuum mu? Or sen arzuun mu? İştin mi? Çat koşluğudu da aşağıda karışacağım. Kaydı konuşlar gidime sen olarak vermeyenler. Yadıňa düşýärmi? Sen daşary ýurtda okaňda her aýda seň ýygyňdan pul barýady. Şol pullar kim gazanýady, he? O çağam ýagryşek bolla sen 2 diplom alýançaň. Ejen jana kömek bolsun diýip sen ýeriňe de öýlenne. Sen gurjak ýaly restoran urdum diýänsiň. Şunýalak, he? Şu gapçanaklar kim saylap berdi sana, he? Şu tamdırlar eçenli kim suwatdy, he? Aýt da. Çöllü, sürü malym ma diýänsiň. Geçen ýylyň aňzagyny, sen malyňy aňzakdan alyp çykan sen jigiň dämi, he? Sen baýlygyň, malyň, mülküň üçin sen iniň ýagreşek bolly. Oğlum, seni baý eden, başlyk eden, sen süýtdeş iniň. Menem şoň ejesdigimi unutmagyn. TikTok sahypaňyzda bizalaňyň aşagynaky kommentariýalara beretdik. Sen şolaň arasynda jogap bermedik soraglaryňyz bar ekeni. Jogap bermedik soraglaryňyz bar ekeni, şunça adam öňünde häzir şo soraglary jogap berýär. Taýýarmy? Baranjy sorag Maral Durdyýan TikTok sahypasynda iň köp beredilme alynan videosynyň aşagynda goýulyp durup, ine şeýlerek sorag. 68-nji ýyl indi men gejem bilen diň guşrak bolýar da bir 60 ýaşly ogul jeren 68. Maraljan gowmujygym. İşläp berdüm tagmanja. 2010-njy ýylda parahat restoranda oglumy beripdim. Toýmadyň videosyny gördüm, şu adam ýollaşyma janym ýanýa. Toýda diňe saňa terdik kesipdir diýär. Doğru, ha? Emmi oğul jeren gelince de cevap verelim Maral. Kıyamete Oğul jeren eýdim. oğul jeren gelince o. Oğul jeren oğun. Enne aktyk toýmada da sagyrym men gaýrat etdi. 2010. Bu adam 2024. 14 yılla bir ona taklak edip turda kendisi. Ya şula 14 yıl may verenler. O ya Süleyman, o 2010 nakta gücü korvada kalan nendir ol. O çünkü koyan oğul seren kendisi.
Ben de öyle. Yok, sınavadımda aşık olup sınavadımda kovurup seyredendir. Şeylem ya. Şeyledik yani.